Covid-19 keseliniň ýokdugyny aýdan sanlyca dünýä ýurtlarynyň biri bolan Türkmenistan, bütün Dünya Saglyk Guramasynyň sosial we araççylyk rekomendasiýalarynyň ençemesine şol sanda adamlaryň sosial distansiýa saklamagy, kontaktdan gaça durmagy, medisina maskalaryny dakynmagy, jemgyýetçilik ýerleriniň uşdan tutma dezinfeksiýa edilmegi we ila daratynda keseli anyklamak boýunça testleri giň derejede geçirmegi ýaly çäreleri berja etmeýär. Emma bu ýagdaýda ýurdun prezidenti özüni we öz ýakynlaryny goramak üçin çäre görýär. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky çeşmeleriniň sözlerine görä prezident Gurbanguly Berdimuhamedow koronavirus keseliniň potensial howpy bilen baglylykda ýaşaýan ýerini ütködüpdir. Prezident ýaşaýan ýerini ütkötdi, Pöwrizede diňe onuň ejesi we kakaty galdy. Özü bolsa gündogora öňkü manyş owasyna geçdi. Olara koronavirusyň ýokmagyndan howatyrlanýar diýip Aşgabatdaky çeşmemiz 10-njy maýda habar berdi. Şeýle-de ol prezidentiň kesel däldigini distansiýa saklamagynyň bolsa öz ýakynlaryna özünden ýa-da jan penalaryndan ýokmak ehtimallygynyň howatyr etmek bilen baglandygyny belliýär. Bellemeli ýeri prezident Gurbanguly Berdimuhamedow döwlet telewizionynda görkezilýän pursatlarda da resmiýetlerden aralygy saklaýar. Üstesine soňky ýylyň dowamında prezidentiň hökümet agzalary bilen maslahatlary köplenç distansiýon görnüşde, ýagny video şekilde geçirilýär. Emma Türkmen hökümeti ilaty helakçylykly Covid-19 keselinden goramak üçin şu wagt ähli ýurtlarda görülýän sosial distansiýa çärelerini öz ilatyny goramak üçin ulanmaýar. Aşgabatdan 7-9 kilometr aralykda Julgoda ýerleşýän Manuşdaky rezidensiýa barada maglumat köpdäl. Ma'lum boluşyna görä bu ýerde 2018-nji ýylyň aprel aýynda ýaşaýyş çaýlary ýumrulyp başlanypdy, yerli ilat göçürilipdi. Şol ýylyň iýul we oktýabr aýlarynda Aşgabatyň şol tarapdan geçýän ýollarynyň ugrundaky ýaşaýyş çaýlaryň ençemet hem ýumrulypdy. Rezidensiýa öňgürüldi. Aýal dogan üçin diýilýärdi. Häzir bolsa onuň özi şol ýere göçdi. Enatasyna ýoklaşdyrmajak bolýar. Onuň ýanynda adam köp bolýar. Aşpezler, jan penalar, araççylyk işärleri häzir hemmesini Pöwrizeden çykardylar. Enatasy kesellänok emma bir karantinde diýip Aşgabatdaky ygtybarly çeşmemiz adynyň efirde tutulmazlyk şerti bilen gürrüň berdi. Bellemeli ýeri şäheriň gündogor tarapyndan uzayan Andalyp köçede ýaňy ýakynda protokol köçesine öwrüldi. Türkmenistanda onlarça ýylyň dowamında prezidentleriň köşküne barýan esasy ýollary ýygyderli böwetlenip durýar. Yerli ýaşaýjylara awtologlaryny öýüniň golaýynda goýmak, öýden çykmak, aýnalar açmak ýa-da golaýyna barmak gadagan edilýär. Andalyp köçesiniň haçan protokol köçesine öwrülendigi belli däl. Aşgabatyň administrasiýasy düşündürüş bermeýär. Yerli ýaşaýjylaryň sözlerine görä köçäniň ýapylmagy, ulaglaryň sürülip äkidilmegi we adamlaryň köçeden kowulmagy ýaly ýagdaýlar soňky ýylyň dowamında ýüze çykýar. Şu wagt bu ýagdaý tas günde gaýtalanýar. Türkmen häkimetleriniň ýurtda Covid-19 keseliniň ýokdugyny aýdýan wagtynda Azatlyň habarçylary paýtagtyň keselhanalaryna Covid-19 keseli tasdiklanan hastalaryň welaýatlardan getirilýändigini, üstesine ýogulanlaryň sanynyň geçirilýän patalaryň şäherde esli köpelendigini aýdýarlar. 22-nji aprelde Türkmenistanyň saglyk ministri ýurtda koronavirus anyklamak üçin 30 000 sany testiň bardygyny, ýene 40 000 testiň Orsiýetde, Türkiýede we Germaniýada zakaz edilendigini habar berdi. Emma ol näçe testin geçirilendigini aýtmandy. Ýadyrky wagtda Türkmen hökümeti tarapyndan çözülmän galýan agyr meseleleriň biri ýurdun daşynda galan Türkmenistanyň raýatlarynyň ykbalyna degişli. Uçar gatnawynyň ýatyrylmagy sebäpli ençime raýat ýurduna dolanmak mümkinçiliginden mahrum boldy. Garaşsyz neşir Türkmen News Türkmenistanlylaryň Hindistandaky häzirki ýagdaý barada habar berýär. Dürli diagnozly adamlar, ulular, çagalar we olaryň ýakynlary, olaryň öýlerinde başga çagalary hem ýakagaldy. Käbirleri gaty kiçi ýaşly, hiç kim onuň şeýle bir uzaga çekçegini pikir etmändi. Ýaş çagatyny bejermek üçin baran göwreli denanlar hem bardy. Olar öýüne dolanmagy planlaşdyrýardy, emma çagalary ýat ýurtda doldy. Indi olaryň ellerinde bir näsag ýene-de bir sany bäbek bar. Olaryň maşgalak dağları hem izinden barıp bilmeýär diýip neşir Hindistanda galan Aşgabatly denany çetirlýär. Maglumatda hastahanalarda galmak üçin tölek etmelidigi, çykmak üçin bolsa jaý kirä almaly bolýanlygyny, emma Türkmenistanlylaryň köpüsiniň pulsuz galanlygy bellenýär. Türkmen häkimetleriniň ýat ýurtlarda galan raýatlaryna nähili kömek etmegi göz öňünde tutýanlygy belli däl. Daşar ýurtlardaky Türkmen ilçihanalylarynyň web saytlarynda raýatlara ýardam etmek üçin göz öňünde tutulýan çäreler barada maglumat berilmeýär. İlçihanalylaryň wekilleri kommentariýa bermekden saklanýar. Daşar ýurtlarda horluk çekýän Türkmen raýatlary bolsa ilçihanalarda özlerine kömek bermekden ýüz öwürýändiklerini aýdýarlar.